Mari vilayetinde büdjet işyerleri ve ýokary kujaýynyň studentleri ýurdun döwlet telekanallarına surata alma üçin geçirilen bir taraplyk bayram münasibetli dawara gatnaşmaga mejbur edildi. Global pandemiýa sebäpli tutuş dünýäde köpçülikliň çäreleri çäklendirmäge çağrışlaryň edilýän pursady bu çäre 300-den gowrak adam gatnaşdy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 4-nji noýabrda Mardan habar berdi. Vilayetin büdjet işyerleri ve studentler Mardan Aşgabat'a gidýän ýolda. Mary şäherinden ortaça 20 kilometr uzakda yerleşen Ak öýe barmaly edildi. 4-nji noýabrda bu ýerde türkmen telekanallarına öňünden maglumat taýýarlamak üçin çäre geçirildi. Oňa takminan 300-400 adam gatnaşdy diýip gidlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Onun tasdiklamagyna görä köpçülikliň çäre döwlet telekanallarynda Türkmenistanda 12-nji dekabrda bellenilýän bir taraplyk gününde hamala şol güni geçirilen ýaly edilip görkezilmek üçin öňünden surata alyndy. Bu çäre öýlen saat 2-den 5-e çenli dowam etdi. Studentlere ýürüýte awtobus tutuldy. Munyň üçin her studentden 5 manat pul ýynaldy. Büdjet işärleriniň käbiri şahsy awtologunda, käbiri ýürüýte tutulan mikro awtobusda çäräniň bolýan ýerine bardy. Ilat adatça bolşaly nalaç barmaly boldy. Sebäbi hemmeler işinden kovulmakdan ýa-da okuwdan çykarylmakdan gorkýar diýip habarçy belledi. Habarçy bu çäre Mary şäherindäki sungat işärleriniň tansçylaryň şeýlede Ilham Köşküniň we Kemine teatrynyň işärleriniň ençeme gün öňünden taýýarlanandygyny hem aýtdy. Taýýarlyk çäreleri sungat işärleriniň özlerine değişli edaralarda. Şol sanda Ilham Köşkünde we Kemine teatrynda geçirildi. Azatlyk radiosu Baydylanlar barada Mary vilayet we şäher häkimliklerinden şeýlede Ilham Köşkünden we Kemine teatryndan goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda bellenilýän bayramçylyklaryň ýa-da dawaralaryň öň ýanynda döwlet telekanallarına video reportajlary öňünden taýýarlap goýmak üçin ýurt raýatlarynyň köpçülikliň çäreleri çekilmegi bilen bagly Azatlyk radiosu mundan öň hem habar beripdi. Bu çärelerin geçirilýän ýerine barmak we ondan gaýtmak, olarda geljek bayramçylyk egin-eşiklerini satyn almak üçin sarp edilýän maliýe serişdesi raýatlaryň üstüne ýüklenýär. Resmi medeniýetde bu dawaralaryň uly joşun we höwes bilen bellenendigi aýdylsa-da, olara ýurt raýatlarynyň mejburi gatnaşdyrylmagy barada mesele gozgalmaýar. Galy berse-de bu gedekki dawara global pandemiýa sebäpli tutuş dünýäde köpçülikliň çäreleri çäklendirmäge çağrışlaryň edilýän wagtynda geçirildi. Dünýäniň dürli künjeklerinde şol sanda Ýewropada we Russiýada koronawirusyň täze ýagdaýlarynyň görelýän pursady türkmen häkimetleri ýurtda häzirki güne çenli hem COVID-19 bilen bagly ýeke ýagdaý barada hasabat bermediler. Muňa garamazdan Azatlyk radiosu we beýleki garaşsyz neşirler ýurtda ýüze çykarylýan koronawirus ýagdaýlar barada dowamly maglumat berýärler. Şeýlede soň hepdelerde türkmen häkimetleri ýurtda maska rejimini hassa güýçlendirdiler. Munyň bilen bir wagtda içerki gatnaw çäklendirmeleri hem 2021-nji ýyla çenli uzuldyldy.